Salam ekran dostlar, yadalarınız olma. Bugün Tolkun TV kanalı bilen sizden gelen soruları bilelikle cevaplamakçı. Görüşüm ideal bu gavun içinde sizden gelen sorular var. Tayin olsanız videomda başlayalım. Anonda birinci soru çekeyim. Yer günün daşından ve belli planetler bir-birinin daşından aylanıyor. Näme sebäpden bir-birinin daşından aylanıyor ve nädip? Bu sorunun cevabını Tolkun TV kanalı verer. Bu sorunun cevabı bilen şuku büyü yokarıksın hem de nämişin izine gaytıp belirler sorunun cevabı birmekdeş. Yani dartış gücü. Maddeler bir-birlerini çekkeler. Bu alemin bir kanunu. Bir madde näçe ulu bolluça töwerendäki kiçi maddeleri özüne çekker. Bizim ve töweremizdäki zatlaryň ýeriň üstüne yerleşmeniň sebäbi ýeriň massasynyň gaty ulu bolmagydyr. Yani maddeler bir-birlerini özlerine çekkerler. Bunu yerde görmeýändiň sebäbi hemme zat ýere çekilýär. Yani ýeriň massasy gaty ulu, beýleki maddeler özlerini bir-birine çekmem ýetişmeýär. Kosmosda geçilen eksperimentlerde kiçijek şeker bölekleriniň bir-birini çekip bir madde emele getirenlerini gördük. Kosmosdaky aýlanýan planetalar hem şeýle. Günüň massasynyň gaty ulu bolmagy sebäpli yer we beýlek planetalar günüň daşyndan aýlanýar. Emma siz diýip bilersiňiz, yer näme üçin güne barp diýip partlanok diýip sorag berip bilersiňiz. Munyň jogaby bolsa, ýeriň bir ýerde durmaýandygy. Egerde yer bir ýerinde durýan bolsa, güne barp partlardy. Yer bir ýerinde durmaýar, sagatda 30 000 tezlik bilen hereket edýär. Munyň sebäbi sistemamyzyň gazdan emele gelmägidir. Gazlar üşüp, daşyndaky gazlar hem aýlap başlaýarlar. Gazdan günüň emele gelmeginden soňra daşyndaky aýlanýan gazdan planetalar emele gelip başlaýar. Şo aýlanýan planetalar intiham aýlanmagyny dowam etdirýärler. Anonda ikinci sorumdan çekelim. Bu kanalı gurma maksadyňyz näme? Bu soruga da ilkinji bolup Tolkun TV kanalı versin, ondan sonra da menem özüm jogaplayyn. İlki bilen Tolkun dilene diňe men gözüňize gelmesin. Hawa elbette kameraň arkasyna men köp görýän bolup bilersiňiz, ýöne kameraň arkasynda da ýene iki kişi bar. Kanal gurma maksadymyz bolsa, her soruda da aýdyşymyz ýaly türkmen halkyna öz dilimizde peýda maglumatlar berip bilmek. Çünki öz dilimizde maglumat tapmak üren kyn, ýa-da belki de tapmarsyňyz. Kanalda öýren maglumatlaryň köp bölegi birinji sapar türkmen diline geçirildi. Bu zatlar öň edilmedik bolan üçin biz hem elimizden elen edip türkmen halkyna alym bilimi söýdirjek bolýar we el ýeterletjek bolýar. Bu ýerde bu soruga menem öz pikirimi aýdaýyn. Elbette menem size goşulýan. Şu ýerde şu söz aýtmak isleýän. Hakiki dünýäde hakiki goşku bar. Bilim bolsa hakikatyň goşgusydyr. Bu kanal açmamyň esas maksatlarynyň biri bilimi hemme kişiä söýdirmek. Bilim gaty üýtgeşik, gaty täsin zatdyr. Elmydam özüňe dünýä sora berip ýaşaýan. Özüňe soran bu soralaryňa jogap tapsaň bolsa, gaty üýtgeşik, gaty täsin duýugyny başdan geçirýän. Bizlere bu duýugyny ýaşatýan hem bilimdir. Bilim bir pikirlenme sistemasynyň bolmagyndan öte, hakiki we faktiki öňdönürjüliksiz, tutan ýerli, rasyonel düşünmek, tapmak we doğrulamak usuludur. Bilim biziň geçmişimizde, bugünümizde we geleceğimizde bar bolan we boljak zatdyr. Geleninde bilelikde üçüncü sorumu saýlaly. Adata adam Ay'a gidip bilermi? Gatgo soru. Elon Musk'un kosmos gemisi ve raketi öndürücüsü olan SpaceX'in esası maksatları her adamı kosmosa çıkarıp o ýerde gezelenje etdirmekdir. Ve kosmonaut bolmayan adamları yani adata adamları hem kosmosa çıkarmağa başlandır. Elon Musk'un şeýle uğraşýan sözü var da, insanların karşısında bugün iki yol var. Dünyada sonsuza çelli galyp, neveremizden gaçyp bolmajak derecede tükenmeýine garaşmak. Ya da kosmosa seýahat edip planetalar arasynda ýaşap bilen bir görnüş ýagdaýyna gelmek. Elbette adata adamları aýy berip bolar, emma Elon Musk'un we belki bilim adamlarynyň esas maksatlary Mars'a yerleşmekdir. Indi bu ýerde şeýle bir soru peýda boldy. Mars'ta ýaşaýyş gurup bolarmy? Bu soru bolsa, indiki videolaryňyzda has giňişlerin görnüşde bellek geçeriz. Gelin o hememiz birlikte indik sorumu saylaly.
Näme diýär? Bir işe başlanmazda näme üçin soňuna çelli edemiz ok? Şeýlemi? Soňuna çelli bir işi bitiremedik okmy? Stresli ýaşaýyşyň hem täsiri bilen günümizdäki jemgyýetlerde has köp görülmege başlan ýadylyk sindromunyň ünsürilmesi we öňüniň alınmasy gerekli bir psikologik ýagdaýdyr. Ýadylyk sindromy şowsulluk, ýadylyk, güýç we energiýa derejesiniň peselmegi we kanagatlanmadyk islegler sebäpli ýüze çykýan ýadylyk ýagdaý höküminde kesitlenildi. Ýadylyk sindromly adamlara serdenmizde köpüden hyzmat puwdonda işleýänligi we güýçlü we dartgynly iş meýilnamasyna gatnaşýanlygy görünýär. Bu sebäpden agyr iş durmuşy we stres ýadylyk sindromuna esas sebäp bolýan nädelerdir. Iň köp görülen ýadylyk sindromundaky alamatlar şulardyr. Beden taýdan ýadylyk duýgusy, ruhy taýdan ýadylyk häsiýeti, kişini esir alan netijesiz we manisiz düşünjeler, aňsat işler gotarmakda kynçylyk çekmek, umytsızlyk, özüni ähmiýetsiz duýmak, ýatkeşligiň ýitmegi we ünsüzlük, uyku problemler we başga da bir näçe alamatlar bardyr. Gelin bolsa, indik soramy saýlalar. Adam nälemele gelipdir? Dolu anyk jogabyny bilýäňizmi? Bilýäsmi? Bu soraga iki ayrı usulla jogap bermek mümkin. Biri dini tarapdan, beyliksem olsa ilmi tarapdan. Şonuň üçin bu soraga şu watlykça jogaplamak bolmaz. Elimizde dolu anyk, bizleri kanaatlandyraýjak maglumatlar bolmaly üçin. Bu yerde iki tane soru var. Birini saylalım. Näme diýip soraýarlar? Näme üçin beýlekiler ýaly prikol, gyzlar, TikTok, bağışlar barada zat paylaşman alım bilimdi. Bu soruň jogabyny hem Tolkun TV kanalyna goýýas. Bu soru verenler öňüm kän boldy. İslesek bilen beýlekiler ýaly biderek prikol, TikTok, gyzlar ýa-da bağışlar barada videolar çekip bilerdik we belki de olonky ýaly prosmotorlarymyzam, like'larymyzam köp bolup bilerdi. Ýöne näme üçin etmedik? Sebäbi o zatlardan kime peýda ba? Biz näme de bolsa köpçüligi peýdaly zatlar etjek bolýas. Prosmotorlarymyzam, like'larymyzam az bolup biler. Ýöne iň bolmanda bir zat öwrense de biziň peýdamyza. Hemen garştyryp oturmaň gerek ýok, birden sorap alýşdaýdy. Näme näme sorapdyrlar? Van Gogh'un 2022 yıl barada aydan zatlary. Van Gogh kim? Doğru maýsam men Van Gogh'u ýakyndan tanamok. Ýöne nesip bolsa indiki videolarymda eger-de dolu we anyk maglumatlar tapyp bilsem, Van Gogh barada aýratyn bir video taýynlar nesip bolsa. Mähriman dostlar, bu videomyzyň hem soňuna geldik. Videomyz görüňizden turan bolsa, like goýup dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Kanalymyza agza bolsaňyz hoşal bolardyk. Indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.